Vatandaşlar, 1 iyun bütün dünya çağalar goraýş güni. 3 ýaşynda ejesinden aýrylan, ýagny ejesi gazanç üçin daşary ýurda işlemäne giden 3 ýaşlyja Gysja Gazan aýdan sözlerini siziň dikkatyňize ýetirýän. Dinläň, many çykaryň. Mehriňden doýman 3 ýaşa ýetemde, gujagyňa zar boldum, käbäm ejem, ýyly görmedim, başga eller tutamda. Gursagyňa zar boldum, käbäm ejem. Agladym, yapışdym boýnuňdan asylyp, çagy güýjüm bilen gujagyňa gysylyp, 3 ýaşda ene mehrinden kesilip, didaryňa zar boldum, käbäm ejem. Nefesiň duýdum, ýanaklaň sermäp, soňky gezek seretdiň, dodaklaň titräp, ılgadym iziňden, ýykylyp büdüräp, ýollaryňa zar boldum, käbäm ejem. Görsem, gazanç güýji has güýçli eken, içimde gussa, yüregimde acı tiken, düşüner halyma, aýralyk derdin çeken, mehriňe zar boldum, käbäm ejem. Günäm näme? Ýanynda başgalyň ejesi, gündiz rahat, gaýgysyz her gijesi, ýazgytmy maňa, ýa-da akwal wiýjesi, didaryňa zar boldum, käbäm ejem. Ganatym bolsa, uçup barardym ýanyňa, ýa-da o wagtyňda şifa bolsam janyňa. Arman, goşuldum ýetimden sanyna, bakışyňa zar boldum, käbäm ejem. Aýralykdan beter, uzak hem ýollar, nirede indi meni hüwdülän gollar, aýlar günler geçdi, dolandy ýyllar, didaryňa zar boldum, käbäm ejem. Türkde ölenler bar diýip aram, eşidip ganardy, yürekde yaram. Bildim, ejemsiz, nygmatlar haram, mehriňe zar boldum, käbäm ejem. Ejemiň elinde bolsady öz erki, pul gazanç diýip saýlardymy türki. Perzentden aýrylmakmy, ýaşaýyşyň görki, keşfime zar boldum, käbäm ejem. Dünyada diýer çağalaň derdini, tapsaň da mertleň içinde merdini, bildim, güýçli eken çaga gerdeni, didaryňa zar boldum, käbäm ejem. Salam aleykum hemmäňize. Bilşiňiz ýaly şu gün biz 1 iyun halkara çağlary bagyşlanan güni diýip hasaplanýar. Şoň üçin biz şu ýere üýtdik. Bu arada guruna beldiýip Türkmenistan 94-nji ýylda BMG-nyň çağlaryň hukuklary boýunça konwensiýasyny makullady. Soň 2005-nji ýylda çağı zähmetini gadagan edýän ýaşlaryň zähmet kepilligi hakynda kanuny kabul etdi. 2008-nji ýylda çağı zähmetiň oba hojalygyna ulanmagyny gadagan edýän prezidentiň ýörüýte karary çykaryldy. Soň bolsa UNICEF guramasynyň Türkmenistandaky edarasy 2016-njy ýylda maglumat çap etdi. Şo maglumatda çağlaryň sosial taýdan goralmagynyň zerurlygyna ünsü çekildi. Maglumatda köp çağanyň esasy zerurlukdan mahrum bolup garyplykda ýaşaýandygy, iň gowşak we kemsidilen topary maýyp çağlaryň millet we dil taýdan azylyk toparlaryň we migrasiýanyň täsiriniň aslynda düşen çağlaryň girýändigini aýdyldy. Halkara guramalar öz ýerine Türkmen hökümetini çağlaryň hukuklaryny goramaga izgirderli çağırýar. Şeýle de çağlaryň öz hak hukuklarynyň habarly bolmagynyň ähmiýetini nuktaýar. Türkmenistanda her ýyl takminen 100.000 çemesi çağanyň doglandygy aýdylýar. Şeýle de 5 ýaşyna ýetmedik çağlaryň
arasındaky ölüm derejesini azaltmak ugruna iş alınıp barlayandygy we häzir hem 1000 çağadan ýoglaýanlaryň sanyny 50'den 40'a çelli diýip hasaplanylýar. 33'e yetirmek maksadynyň gözeňinde tutulýandygy bellenilýär. Demek şu 16-njy ýylda her 1000 çağan 50'si ýoglaýan eken. Şu wagt beýleki dokumentlere seretsek 40'a golaý diýilýär. Ýöne beýleki goňşy ýurtlarda ikisi daja az sany. Şu arada gurun eders. Gynansak da Türkmenistan bu arada az maglumat berýär. Üstesine Türkmenistanda şu günler bazarlarda araba sürýän, ýük daşaýan ýa-da maşinalary ýük gazanç edýän çağlary has köp görüp bolýar. Şu günler owa ýerlerini çağlaryň mal bakýandygyny we ekin meýdanlaryny işleýändigini görmek mümkin. Hakyky ýagdaýyň yaşılmagynyň hem saglygy saklaýyşdaky problemalary netijeli çemeleşmegiň öňüne böwet bolýandygy barada birnäçe ekspertler belleýärler. Şu ýagdaýy gözeňinde tutup, gelin biz şu barada gurrun edeliň. Kim jogapkär we näme etmeli şu barada gürleşsek, Bahar sana söz baş üstüne. Salam mähriban ilişler. Men hem öz öýümde geljegimiziň dowam bolan çağajyklarymyzy, çağalary goramagyň halkara güni bilen tüýsürekden gutlaýan. Bu dünýäde olaryň hemişe bagtly, saglykly, agzy bir awadan bolup ýaşamaklaryny arzu edýän. Çağalaryň hukuklaryny goramak Türkmenistanyň goşulan köp sanly halkara resmi namalarynyň we kararnamalarynyň, şol sanna çağanyň hukuklary hakynda konwensiýanyň hökmany şerti bolup durýar. Bu konwensiyada çağalaryň durmuşa hukugy, dolu ösmäge bolan hukugy, ziyanly täsirlerden goranmaga hukugy, özlerine geleňsizlik bilen garalmagyndan hemde özleriniň zähmetini peýdalanmakdan goranmaga hukugy we maşgala, medeni hemde ýaşaýyş durmuş işlerine hemme taraplaryň gatnaşmak hukugy ýaly çağalaryň esasy hukuklaryny gözeňinde tutýar. Ýani täjrübesiz hakymda aýdyp geçdi. Türkmenistan 1994-nji ýylda çağanyň hukuklary hakynda konwensiýany tasdiklady. Bu şeýle hem çağalaryň aýratyn, garaşsyz hukuk eýeleriniň statutyny tasdiklamagy we nirede bolsa-da çağalaryň hukuklarynyň bozulmagy üçin jogapkärçiligi üçin etmegi aňladýar. Ýöne gynansaň bir hakykatyň üstüni ýapyp geçip bilmeýäris. Biziň çağalarymyz öz hukuklaryna barha has düşmançylykly dünýäde ýaşaýarlar. Türkmenistanda çağalaryň hukuklarynyň bozulmagynyň beýleki krizislere gabat gelmegi meseleni hasam çuňlaşdyrýar. Bu krizisler garyplygyň we deňsizligiň ýokarlanmagyny, ilatyň saglygynyň, işsizligiň, sosial üçinçiligiň adatdan daşary ýagdaýlaryny öz içine alýar. Türkmenistanyň saglygy goraýyş ýagdaýynyň pese gaçmagy bilen köplen çyraýatlar bejerge almak üçin daşary ýurda gitmäge finansiýarlar. Şol sanna çağalaryny esasanam maýyp çağalary bejermek üçin. Emma türkmen häkimiýetleri daşary ýurda gitmek üçin viza bermekden boyun gaçyrýarlar we bu ýagdaýda hereket azatlygy gysytlanýar we çağalar saglyk bejerge almak hukugyndan mahrum bolýarlar. Munyň netijesinde çağalaryň derejeli bejerge alyp saglygyna gowuşup bilmezliginden çağa ölümleriniň seýrek bolmaýan wagty bolýar. Dol agzaly maşgalada ýaşamak we ulalmak, enatalar we beýleki garnaşlar bilen ara gatnaşyp gurmak hukugy. Bilşimiz ýaly Türkmenistanda işsizligiň ýokary derejäge ýetmegi türkmen maşgalalaryny, çağalaryny taşlap daşary ýurtlara eklenç etmek üçin gitmäge mejbur bolýarlar. Şeýlelik bilen maşgalada ýaşamak we ulalmak hukugy bozulýar. Köp ýyllap çağalaryny görmeýän enatalaryň, garnaşlarynyň çağalary bilen ýeketek ara gatnaşyk serişdesi internet bolup durýar. Emma türkmen häkimiýetleri interneti ulanmagy çäklendirmek bilen çağalary ara gatnaşyk hukugyndan mahrum edýärler. Esasan hem türkmen aktivistleriniň çağalaryny
enatalary bilen aragatnaşyk saklamamaklarını talap edýärler. Ýa-da aktivistleriň çağalaryny okayan mekteplerine barıp özlerine tabyn bolmagy, enatalary hakynda maglumat bermegi talap edýärler we özlerine boyun bolmasaň mektepden uzaklaşdyrmak ýa-da sapaklaryndan derece allyrmazlyk bilen gorkudýarlar, haýbat atýarlar. Şeýle mysallaryň bir näçesi geçen zamanlarda bolup geçdi. Şeýlelik bilen türkmen häkimetleri çağalaryň pikir azatlygy hukugyny düýpli podýarlar. Bilşimiz ýaly mekteplerde de çağalara öz pikirlerini aýtmaga ruhsat berilmeýär. Ýöne ýöritor reýtler we hukuk goraýjy edaralaryň wekilleri bilen gepleşikler goşmak bilen häkimetleriň pikiri öňe sürilýär. Bilim almak iň möhüm hukuk we Türkmenistanda çağalaryň bilim almak üçin ähli-umumy gurşagy bar. Emma muňa garamazdan mektep okuwçylaryny köpçülikleýin çärelere gatnaşdyrmak bilen olary dolu bilim almak hukugundan mahrum edýärler. Ondan daşary oba ýerlerine sentýabr aýyndan başlap noýabr aýynyň ahyryna çenli mektep okuwçylaryny meýdanlara paýta ýygymyna edýärler. Bu hem dolu bilim almak hukugynyň bozulmagy we çağa zähmetiniň ulanylmagydyr. Çağa zähmetiniň ulanylmagy bütün dünýäde giňden ýaýranlyk we Türkmenistan çağa zähmetiniň ýatyrylmagy baradaky halkara hukugyna gol çekdi. Ýöne şol bir wagtyň özünde çağalar zähmeti oba hojalygynda da şäher şertlerinde de giňden ulanylýar. Şäher bazarlaryna ýeter ýetmeçilik zararly çağalar goşmaça gazatçy edilmek üçin derwedeban ýa-da agyr ýükleri daşamak ýaly işleri ýerine ýetirýärler. Oba ýerlerine otlynyň geçen zamanlaryna otly ara kesmek üçin her şäherde, her obada, her tebitde 10 minut ýa-da 15 minut ara kesmekde duran wagtynda çağalar öz janlaryna howp salyp otlynyň içinde sowuk suw satan mahallaram boldular. Muňa özümiz şaýat, özümiziň başymyzdan geçdi bu zatlar. Şeýle hem başgalaryň sosial ykdysady ýagdaýynyň pes bolmagy, çağalaryň mektebe gidip bilmeýänliklerine, egin eşikleriniň ýokdugyna ýa-da enatalaryna kömek etmek üçin ýarym gün işlemäge mejbur bolýandyklaryna sebäp bolýar. Bu sebäpli mektebe gitmeýärler. Sosial ykdysady ýagdaý käbir çağalaryň bilim almak hukugynyň bozulmagyna getirýär. Ýagny Türkmenistanda kanunlar ýerine ýetirilmän soň çağalary belli bir hüjümlerden goramak hukugy gaýywana usulla görünmeýär. Sağ olun sözlerdiňiz üçin. Sağ ol, Bahar. Здравствуйте. Поздравляю с Днем защиты детей. Я тоже, вот как Бахаргюль сказала, хотела бы добавить для тех, которые дети остались в Туркменистане, а родителям пришлось уехать из Туркменистана, чтобы содержать свою семью, содержать своих детей. Я знаю множество семей, но хочу про них знакомых рассказать. Муж уехал, чтобы содержать семью в Турцию, и получилось так, что он достаточно отправлял, но все-таки не хватало, но жена была беременная. Когда он приехал в Турцию, жена была беременная. После рождения ребенка жена тоже захотела уехать, потому что им надо было собрать деньги, хотели выехать в отдельную квартиру, купить себе квартиру и выехать. Пришлось им оставить своего ребенка 7-месячным бабушке. От того, что денег там не хватало, и надо было им содержать семью, ребенка, и чтобы накопить на то, чтобы отдельно выехать. И получилось так, что мама и папа этого 7-месячного ребенка уехали из Турции. Сначала уехал папа, потом мама уехала за папой. И родители здесь работали, в Турции. Ребенок вырос. Когда мама приехала, уже ребенок вырос, взрослый ребенок. Мама не понимала, что и как делать, потому что ребенок вырос, у этого ребенка свой характер, свои желания, и она никак не могла понять, как что делать, потому что этого ребенка вырастили бабушка и дедушка, и она все время называла бабушкой и дедушкой и мамой, и папой, потому что рядом с ней были бабушка и дедушка.
В общем, я хочу сказать, что вот это вот то, что нет работы в Туркменистане, нету возможности работать и зарабатывать, поднять семью на ноги и выехать отдельно, чтобы отдельно жить от родственников мужа, да. Поэтому приходится нашим соотечественникам, нашим туркменистанцам уезжать из Туркмении, оставлять своих детей бабушкам, дедушкам, родственникам. И получается так, что дети растут, но мамы с папами не знают их характера, потому что ребенок там у бабушки с дедушкой растут. Они его вырастили, этого ребенка, и они не знают характера, не знают желания своего ребенка. Когда мама приехала, маме было очень сложно со своим ребенком, потому что этот ребенок просто-напросто не слушался, не мог понять. Ребенок, у мамы другой характер, у ребенка другой характер. Очень большие сложности они пережили, пока они друг друга поняли. Бабушка отдала ребенка маме, потому что мама уже приехала, вернула ребенка маме, потому что вырастила бабушка, воспитала бабушка, с дедушкой бабушка воспитали и вернули ребенка. И вот как Бахаргюль говорила, я хочу просто добавить то, что вот приходится нашим туркменистанцам уезжать ради заработка, ради денег, чтобы содержать свою семью. Но когда они обратно возвращаются, они не могут понять характер своего ребенка. Это очень больно, и это очень сложно мамам дальше, как воспитывать своих детей, потому что они на воспитании у бабушки и у дедушки выросли. Тоже знакомые, которые работают в Турции, семьи, которые работают тут в Турции. Вот несколько лет прошло, дети выросли также, да, и когда родители говорят, что вот мы приедем скоро, дети говорят, нет-нет, не приезжай, у нас все здесь нормально, здесь все хорошо. Они как-то не хотят, чтобы родители приехали в Туркменистан, потому что они знают, если родители приедут в Туркменистан, то у них закроется та дверь, в которой родители отправляют все время деньги, и они привыкли жить на эти деньги. Как бы они, с одной стороны, может, хотят, чтобы родитель приехал, а самое главное, они говорят, нет, ты оставайся, ты работай, не надо приезжать, ты отправляй деньги, я здесь хорошо учусь. Вот так вот сейчас происходит у нас в Туркменистане на данный момент. Это говорят все, большинство знакомых, не скажу, что все, да, большинство знакомых из тех, которые работают в Турции, а дети учатся в Туркменистане, у бабушек живут или у тети живут, кто где оставил своих детей на обеспечение, пока они, родители, будут здесь работать и отправлять им деньги. Просто хочу и это сказать, потому что это тоже как раз с этим нашим сейчас связано, с детьми. Вот недавно знакомая поехала в Туркменистан, уехала из Турции, да, устала, их уже давно, несколько лет уже не видела своих детей, приехала в Туркменистан. Они начали гулять с детьми, но опять же, та же история, сложно говорить, потому что ребенок вырос несколько лет без родителя, вот без нее росли, родственники за ним смотрели, и вот когда они туда приехала, она, женщина, приехала туда, тоже сложности были с характерами своего ребенка. Там двое детей с характерами никак не могли, понять друг друга. И когда вот мама их, как вот недавно приехала с деньгами, при деньгах начала туда водить, сюда водить, да, в Туркменистане, где по своим достопримечательностям. И в конце концов у нее закончились деньги. И когда деньги закончились, дети смотрят на маму и говорят, лучше бы ты не приехала бы, говорят, а отправляла бы деньги, говорят, маме. Представляете, вот у нас эгоисты дети растут, к сожалению. Не все дети так, но есть среди детей, которые хотят, чтобы родители жили дальше в Турции, работали в Турции и отправляли детям деньги из Турции, чтобы дети в Туркменистане могли тратиться, как хотят. Очень, очень больно это говорить, но есть такие дети, я знаю, знакомые наши, получается, вот так вот жестко поступили с родителями, жестко, больно для родителей тоже вот это. Не надо было приезжать, говорят, надо было оставаться в Турции, работала бы и отправляла бы деньги, говорят. И вот просто у моих знакомых вот это произошло, хотела бы вот это все делегировать, сказать, рассказать об этом.
Спасибо, говорю, очень жизнедействующий пример привела. Тяжелые последствия сказываются Да, на воспитании детей. Очень животрепещущий пример привела. Спасибо большое. Şu вам yerде спасибо большое. öğren vacip meseleni kaldırdı Bahar. Men pikirim boyunça Meryem Gül bu arada da öz misalını getirip bilir. Sebebi hem çağası hem aktığı näçe ýyldan bäri Türkmenistan'da garyndaşlaryň ýanynda ýaşaýa, ýöne öz ejesiniň, mamasynyň ýanynda ýaşaýan ýalak bolanak da Meryem gurrun berjekmi? Esselamu aleyküm emmeciklerinize. Birinciden ehli Türkmenistan'ın çağalarının çağalar günü bilen hepsinizi kutlayarın hemmenizi. İnşallah hemmenizin enatanız yabancı ülkelerde çalışan enatanız inşallah yanınıza barar. Hemmecikleriniz eski önkü siyalı enatanız bilen birlikte yaşamak Allah'ım nasip etsin. Ben birinciden benim oğlum 4 yaşında koyup geldim. Ben 4 yaşında olmayandı. Hazır benim oğlum 18 yaşında. Bundan 5 yıl ön ben bolan bakan aydı beri 5 yıl ön ben oğlum bilen ilk görüşme bir tanesi bana benden pulav giderdi. Türkmenistan'a. Onu bilen ilgin baş verip koyuverdim. Oğlum bilen ben dedim ki hayır senden benim oğlumu görkez. Bu öğünü alıp gitti. Ben oğlum bilen görüştürdü. Oğluma alo Serdarcan kandaysan sen kimsen dedim ona. Benim öz oğlum her gün gepleşedi on oğlum beni tanımadı. Benim saçım uzundu. Ben Türkmenistan'dan gelen vaktimden kısattı saçım. Benim oğlumun yadında kalan benim saçım kısalığı. İnan mısınız ben şurada yığılap su oldum. Ben sıraz gittim avcılara saçımı kestirip geldim şu gün. Ertesi gün yine telefon açtım. Telefonu açandan oğlum ne dedi. Bu adam için ağır zat emez mi? Her bir ene için hem ağır. Hazır ben oğluma dedi ene saçımı uzaltır. Uzaltırman dedim. Benim saçımı kesmem. Mesela Vinnevat oldum oğlum. Ben oğlumun karakterini bilmem. Ben Dur Sultan bilen bu hocanın karakterini bilemem. Ben oğlumun karakterini bilmem. Nimi yedi, nimi içedi onu bilinmem. Hangi zatları yakşı göredi bilinmem. Ben barandan sonra oğlum bilen kanak atına şeyini saklayayım. Ben onu da bilinmem. Bir menemez, neçen bir de eneler, neçen bir de atalar, perzentlerinin kanak karakteri var bilmedi. Misal için ben bayramda İstanbul'a gittiğimde parkın içinde ettim. Gelin bilen Nevre beni aradı. Benim ular görüntüleri aradım ki beçileri gördüler. Ertesi gün Nevrem ay dedi ki mama beçileri bana görkezmeden parka barayım. Türkmenistan'da şu zatlar edi bilmimdiler. Parkı yemedi bilediler. Sadikler hem onlar biledi. Niçin Rusya dövründe bizler hem kişi sadikte yetiştik. Hazırki çağlar niçin sadikte yetişmediler. İnsan gibi küçüklükten bilim alı bilmediler. Hazır ben gelinim doğum yapacak. Önümüzdeki ay nasip olursa yine kız torunum gel otura. Gelinim doğum yapacak. Doktorlar bilen gepleşmeli. Doktorlara pul vermeli. Ben gelinim kanak doğacağını bilmem ben. Bu mu bizlerin geleceğimiz? Bu mu bizlerin gelecek nesillerimize bir oturanımız? Bu mu bizler geleceğimiz için susu oturanımız? Enatalar sırları seslenemem. Bizler hırsızlık edip kaçıp kaytmadık. Devleti dolandırıp kaytmadık. Biz sadece hak hukukumuzu soru oturupmuz. Bizim gelecek nesillerimizin hak hukukunu soru oturupmuz. Bizler başka eden işimiz olan yok. Hayiş, enatalar, hemmenize hem kişiyem öz yurdumuza gidip, öz yurdumuzda işlep, perzentlerimizin yanında bolalı. Öz yurdumuzda her bir obada, her bir rayonda çağalarımız için gelecek nesillerimiz bizlerin gelin Bahargül gelin doğru söyledi. Gelecek nesillerimiz bizlerin hepsi %80'i terbiyesi yok. %80'i. Bu doğru. Terbiyesiz oturan çağlarımız. Eskiden bizler bir muallim olsun ya özümüzden kette biri olsun ona kanla hormat koyardık. Şimdi gençlerde öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok hiçbirinde. Konuşmanı bilmiyorlar. Neden? Enata yok. Hem para için ekelere veremiz, para için apalara veremiz, para için halalara veremiz, para için emmellere veremiz. Ularım nime? Pul aladılar. Beçiler bilen kim? Terbiye veren yok. Patamışta Türkmenistan hazır
önküden beter olup Yemek, içmek, bizler özümüz için emez. Hormatlı Türkmenistan halkım. Bizler özümüz için aktivist olmadık. Gelecek nesillerimiz için, sizin hak hukukunuzu sormak için aktivist olduk. Hayır, hiç olmasa bir like, hiç olmasa bir tane, bir kelime yazın. Bol oturan zatlara göz yumman. Hayır sizden, hemmenizden. Bir ene olarak, bir mama olarak, sizlerin hemmenizden hayır ede oturtman. Benim nevrem bol oturan, ben nevrelerimin suratını göremem, videosunu göremem. İsillerim takıcıjonnak, sillerim kucaklarınızı alıp nevrelerinizi sevesiniz geledi. Hayır sillerdir, hemmeciklerinizden hayır. Sağ ol Meryem, sağ ol. Tanrı Olmuş. etsin. Şu yerde bir bellemeli zat, kanunu boyunca her bir çağa öz ecesi, kakası bilen, öz qarnaşları bilen yaşamağa hakkı var ve ösmäge. Kıynansak da müňlerçe maşgala daşary ýurtda gidip iqtisady meselesi boyunca agyr bolan soň şo ýere gidip ýaşamaly bolýarlar, işlemeli bolýarlar we ýa-da ejesi gide ýa-da kakasy ýa-da ikisi bile şeýdibem çağlary ýeközi ýaşap ber. Howa garnaşlaň ýaryna. Ýöne enen mehrisi, kakasynyň mehrisi bu gymmat zat hiç kim ony enatasynyň ýerine berip bilenok. Birinciden, ikinciden gynansak da ykysady ýagdaý agyrlaşan soň bu çağalar özleri bazarlarda, beýleki ýerlerde işlemeli bolýarlar. Şeýdip kömek etjek bolup çalışýarlar. Şeýdibem olar oku wagtyndan prum bolýarlar. O bilim almak hakyndan mahrum bolýarlar. Şu arada beýleki meseleleri Atamurat gurun berse başysyna. Assalamu alaikum hormatly vatandaşlar, hormatly Türkmenistanlılar. Yaz faslı tamam bolup, o Tomuz faslyna gadam bastık. Tomuz faslynyň ilkinji güni elbette bütün dünya çağalary goraýyş güni. Bütün dünya bayramçılık. Bütün dünya boyunca bayramçılık. Emma Türkmenistana gezek gelende şeýle sorak ýüze çykýar. Türkmenistandaky çağalar üçin bayramçılık mı ya da aýraçylyk? Şunun üstünde durup geçelim. O menden gurlanlaryň bellep geçişi ýaly Türkmenistanda ykdysady krizisin güýjemegi netijesinde esle adamlar, o milyonlarca adamlar Türkmenistanyň mecburi ýagdaýda alaşsyzlykdan gazanç üçin daşary ýurtlara çykmaly boldular. Bu gizliň zat däl. O netijede köplenç maşgala bozulýar. O inanmasçylyk ýüze çykýar, ýa aýaly adamsyna inanmaýar, ýa adamsy aýalyna inanmaýar, maşgalalar dargada, iki ortada o çağalaram mähirden kesilýär. O şeýle ýagdaýlar bolupdyr. Birnäçe misallar getirildi. Menden özal men goşulýan dolu. O özümem gawat geldim şoň ýagdaýlara. Hatda arada bir tanışym bilen gürleşemde her kim öz nemesini aýdyp berdi. Menem bolup geçen wakany aýdyp bereň. Öz tanışym bilen gürleşenimde gaýdanymda diýe, gyzym diýe 4 ýaşyndadyr diýe. Häzir 5 ýaşynda. Diýmek bir ýyldan bäri Türkiýede işläp ýör. Telefonda gürleşdim diye, yani indi çağanın öz yaşına göre psikologiyası, yani felsefesi bolýar. Gyzym menden soraýdy, Ece, çağaların dilegi Allah Taala kabul bolmaýarmy? Diňe uly adamlar ýüzlense, şolaryň dilegi kabul bolýarmy diýip sorak berdi diýem. Menem örgökden geldim, hayran kaldım. Ama näme üçin sorak otyrsyň diýsem, çağalar wagynda diýip gurrun etdik diýe çağalar diýe şu birden eşiden bolmaly. Garanky düşüp yatıp, yani daňat diýençe, ýakty düşýänçe uhlaman, dilege de otursan gaýtalap, dilegin gaýtalap otursan, hökman suratda şol dilegin bolýar diýip çağalaryň arasynda gurrun bolan, bulam eşiden. Owa, 5 ýaşly çaga gözüňize getirin. Ene mehrini küýsep, daňat diýençe, ejem gelsin Allahan, ejem gelsin Allahan, ejem gelsin, ejem gelsin, ejem gelsin diýip daňat diýen, ejesi ýok. Şonu soraýarmyş. Diňe ulu adamlar Allah Taala ýüzlenende dilegi kabul bolýarmy? Ýaş çağalaryň dilegi kabul bolan ýokmy diýip. Näme üçin soraňsa, onda sen gelmedin, men Allahdan soradym, ýene sen gelmedin diýmek kabul bolmaýar eken çağanyň aýdan diýip, eýem çağanyň kalby lapyk geçýärdi. Yani eýem bir psihikiski travma rus dilinde aýdanda. Ondan başga ýene aýtjak zatlarym, vatandaşlar. Təcgül saz hakkında gurundaşlığımızın başında çağı ölümü vardı, statistikanyň üstünde durup geçti.
246 devletin içinde 2022 yılın statistikası 2023 yıl çıkanak. Men komentariya bölümünde hükman suratda şu sılkasını paylaşarım girip özünüz emseredip bilersiniz. 2022 yılın statistikasında 246 devletin içinde 201. orna eğiliyor Türkmenistan. Yani mün sanı doğulan çağadan bir yaşa yetmen ölyen çağanın sanı 35 sanı mün çağadan. Gelip misal için komşu devletimiz Postsovet Respublikası Özbekistan'da 19 çağı. Misal için. Azerbaycan'da 17 çağı. Ama gelip bizde alı böyle mün çağıdan 35 çağı yok oluyor. Bunun eysem sebebi nemedeki? Gizlemek gerekler. Açık gürlesek. Şu enan karnında çağa kaldı mı? Eyyem şu raddom bir kıyın böğüt olup duruyor. Yani bir geçmesi kıyın egzamin olup duruyor. Eyyem enenin kellesinde yani nerine neme yani bir sağaman elimize alsak o her ne bir doktorlar zatlar bir kımmat nırk kesmez nemetmez kaygıda. Üstesine yeterlikli talaba layık kalorini pitaniyanın yetmezçiliği. Men aytacaklar bütün Türkmenistan değil. Yani ağlava böyle ve şonun yağdaydı. Neticede birinci dene kalifikatsiyası yeterlik olan medisina hünermenlerin yokluğu. Bul bir. Pitaniyanın yetmezçiliği, kalorini pitaniyanın, vitaminlerin yetmezçiliği. İki, enede rahatlık yok. Spakoystuğu yok. Kaygı. Şuradomdan sağaman alıp çıkıp bilsek. Elbette bul çağa təsir etdi. Neticede yankıyalı statistikanı görüyoruz. Yani mün sanı doğulan çağdan 35 çağı yok oluyor. Ova. Şimdi yine bir esası bellek geçecek zatımız ne derecede falsifikasyon edilen de 35 çağı. Yo, bilyaniz biz Türkmenistan devletimizin iş yürütüş sistemasını bilyaniz. Näçe gizlin ýagdaýda saklap, ýagny gizläp, kys kaldyp statistikanın suwotkasını berende 35 çağı. Eger realny, hakykatdan suwutnama seretsek, belki yüzlerçe de bolup biler. Kim şonun statistikasyny ýöredip otur? Ýöne uçtan tutma hasabat berýärler. Birden deriňe bolsa, o nemetmäliňdi bir çyna ýanaprak neme berilýär da hasabat. Originalyny seretsek, has känem bolmagy mümkin. Ondan başka takminan 3 yıl öňrä TikTok efirde şuňal bir gurundaşlyk boldy. Bir adam girip efirde şuňal nalyny meniň de goňşym diye, ýagny goňşymyň gyzy diye bir goňşy bolan soň diye elimizde ulaltdyk şonu diye de göterip zady goňşyçylyk nämede. Takminan 7-nji klass ýa 8-nji klass dolu ýadyma düşem ýok. Mektep remontu diýip mektepde umuman pul jemleýärler. Hormaşgaly wagtynda pul eltip bilenak. Soň mugallim şu ýanky gyz maşgalany. Näme indi mekdebiň remontuna pul töläp bilmez ýaly garyp düşdüňizmi diýip. Şo derejede gedaý düşdüňizmi diýip sorag berýär. Okuwçylaryň içinde gülenlerim tapylýar da gülýärler. Çağı nämesinde o ýangyň üstünden gülýärler, gedaý boldyňyzmy diýip. Mektepden öýüne gelýär, malagyna girýär öz nasyýa. Hukman bir ýaşa çelli çağalaryň ikwalynda da ullaryň nämesinde ulrak çağalarda da şuňal ýagdaýlar bolýar. Nämeden öyle? Yine kaydıp dönüp geliriz ekonomik krizisi. Bil kaslayın öğretilen ekonomik krizis. Onun sebebi näme? Yani adamın karnı dok bolsa, yeterlik pulu var olsa, beyle kızatlara da yani siyasi temalara da oylanıp başlar bul. Yani nämiş etmeli? Dine daňatandan akşama çelli çöreğimi tapsam, çağalarımı baksam, çağalarımı yedirsem, içirsem dip, şonun aladasını etsin, başka zatlara burnunu sokmasın. Başka zada wagty galmasyn diýip bil kaslayın edilen zat. Barmak bukup sanaryal Türkmenistanyň halky var, territoriýasyny hasaplanda tögeleme. O territoriýasy uly çykýan baýlyklar hatda şu ýyl milli lider diýip at berýärler. Türkiýe Antalya gelip nemeden de biz gaz zapasy boýunça 4-nji ýerde diýip o agzyny doldurup gürlemeni bilýär. Hakyky durmuşa seretsek, has başka zatlar görýäs. O vatandaşlar ondan başka şuňal bir ýagdaý görüň berdiler maňa. Kız çağı, biz çağıcık 3 yaşında vakti, yani ecesi kazancı için daşarı yurda gitmeli oluyor. O umuman ul oluyor, zat etdi, o bir aklı etdi, zat etdi. Sonuçta o başından geçen nemeleri umuman bana gelip yetti. Şonun nemesini ben şonu setirlere yerleştirdim vatandaşlar. Entek bu kıyskacık doğamı bolar.
Okap bereyin dinlen vatandaşlar. Mehirden doyman. 3 yaşa yetemde. Kucağına zar oldum. Käbämejem. Yılı görmedim. Başka eller tutamda. Kursağına zar oldum. Käbämejem. Ağladım. Yapıştım. Boynundan asılıp. Çağı gücüm bilen. Kucağına kısılıp. 3 yaşta. Ene mehrinden kesilip. Didarına zar oldum. Käbämejem. Nefesini duydum. Yanaklan sermep. Soňky gezek seretdiň, dodaklaň titrep, ılgadım yzyňdan, ýykylyp büdürep, ýollaryňa zar boldum, käbämejem. Görsem, gazanç güýji, as güýçli eken, içimde gussa, yüregimde acı tiken, düşüner halyma, aýralyk derdin çeken, mehriňe zar boldum, käbämejem. Günäm näme, ýanynda başgalaň ejesi, gündiz rahat, kaygısız her giycesi, yazgıt mı bana ya da ıkval giycesi, didarına zar oldum, käbämejem. Entek vatandaşlar 5 kuplet dowamy bolar. Indi bu bolýan meselelere birazrak din tarapdan hem seyretip geçecek bolýan. Dini adamlar, ulamalar bilen görleşenimde şu günah geçmek meselesinde, yine ahiret neme meselesinde gyzyklanyp soragy zat beremde, o nähli ýagdaýlarda günah geçilýär, nähli ýagdaýda geçilmeýär diýip soranda yadıma düşýäni, hatta indi bagışlan sözler ulanýanym üçin, ýagny zina eden aýal maşgala, ýagny nikahsız bir erkek adam bilen jinsy gatnaşykda bolan aýal maşgalada men mätäçlikden şunu etmäne mecbur oldum. Mätäçlik meni mecbur etdi. O şu çağlarımı eklemek için ettim diýse, hatta şolara da geçirimlik bar diýe. Şolaryň günäsi geçilýär diýe. Allah Taalaň dergahynda haýsy günä geçilmeýär mollam diýende, maşgala bozanın günäsi geçilmeýändir diye. Adam öldürenin günäsinden maşgala bozanın günäsi has ýokary derejede durýar, has agyr durýar. Indi yurt başında oturanların günäsi şudaýdy. Yurtda döredilen ykdysady krizis netijesinde näçe maşgalalar bozuldy. İslendiňizden sorasam, mysal üçin, tanış bilişleriniz sanap başlasaňyz, 10 barmagyňyz ýetmeýär. O bir näçe el gerek, ýa-ni barmak büküp sanamak üçin. Ine, vatandaşlar dini tarapdan seredende de şul bolýan zatlar näme dogry diýip hasap etdiň. Indi başda belleşim ýaly Türkmenistan çağalar üçin bayramçylykmy ýa-da aýraçylyk? Jogaby siz berin vatandaşlar. Meniň pikirimçe bayramçylyk däl-de aýraçylyk bolup dur. Hemme zat halkyň elinde. İlim güýji, silim güýji diýip ýöne ýere aýtmandyr ata-babalarymyz. Jemlenişmesek, şu ýagdaý dowam eder durar. Gitdikçe erwet tarapa gider, ýöne gowy tarapa ymtylma bolar diýen umyt eýen mende ýok. Hemme zat halkyň elinde, ýagny biziň elimizde. Oturmalyň vatandaşlar, geljekde neslimiz üçin. Mahtumlyň izlemeýän bolarmy diýen goşgusynyň iň soňky 2 setrinde. Mahtum ulu hayvan bilse bağlasın, adam oğlu ağlamayan bolar mı dip. Hatta hayvan öz çağasını bilse, biz adam bolup hem şimdi muğut deriz. Hormatly vatandaşlar. Gelecek nesli için hukukumuz soramalı, göreşmeli. Köp sağ olun dinleriniz için. Sağ ol Atamrat. Zarina Akçamova elini kaldırıptır. Täze gelen. Salam. Зарина, eşdiýärmi? Здравствуйте всем. Я хотела поздравить всех детей с Днем детей, во-первых. Во-вторых, я хотела спросить для всех родителей, которые из Туркменистана, брошенные дети. Дети — это что для нас? Пожалуйста, ответьте этот вопрос. Дети — это данные, как Атамурат сказал, дин тарафынан, это наше самое главное существо, которое Аллах дал вам. И почему мы не держим, почему мы не боремся за свободу этих детей, которые дано нам Аллахом? Почему мы должны молчать? Детский праздник, вот, например, за рубежом детские праздники родители вытаскивают. Вот дети действительно праздник видят, а у нас в Туркменистане это, во-первых, не видно. Дети там не живут. Дети, родители уезжают за рубеж
за то, что нету нехватки в Туркменистане, как уже все знаем, бросают своих детей, вынуждены будут уезжать, да, вот то, что из-за незахватки. Дети растут, психология детей сейчас, во-первых, вот у меня, например, дочка, я бросила дочку свою в 3 годика, когда ей было 3 года. Но у нее такая сейчас психология была, извините меня, да, вот она меня даже за мать не считала. Даже некоторые из-за вынуждены, чтобы здесь качак не оставаться, девушки, женщины выходят замуж за турков, да, вот чтобы документы хотя бы какие-то было. Это из-за накладных отношений наших консульств, я тоже еще подчеркиваю, что у многих документов нету. Женщины вынуждены здесь выходить замуж за турков, да, вот за иностранцев, чтобы какой-то хотя бы документ был бы у ребенка. Не за себя, у ребенка. А эти дети, которые узнают, что у нас в Туркменистане, узнают, что у них есть за рубежом братья, сестры, у них еще хуже психология меняется. Понимаете, у них и к детям, и к своим братишкам, сестренкам ненависть происходит. То, что вот мама меня бросила, а тама с моими братишками, сестренками вместе. Это одна психология. Вторая психология со стороны, она еще хуже от матери, от своей родной матери, которая ее хотя бы до 3 годиков, до годиков, да, вот в животе вырастила ее, родила. Она еще хуже на нее, да, вот ненависть у нее. Почему вот ты меня бросила, а там живешь? У ребенка вот такой вопрос бывает. Ну как сейчас объяснить такому ребенку, что извини меня, вот что происходит ради вас? Мы не можем. Ребенок хоть бы какой бы ни был, какому возрасте, сейчас мы не в состоянии ему объяснить вот это, что мы проживаем. Из-за кого? Из-за этих наших правительств мы оставляем свое дитя там, и чтобы здесь хотя бы за желание бороться, за их свободу бороться. Мы там не можем, потому что мы знаем, если мы в Туркменистане будем бороться за своих детей, нас там или убьют, или посадят, или вообще зажрут заживо. Поэтому мы выезжаем хотя бы свои права. Мы не можем, некоторым мы не могли там выступить, мы выступаем за рубежом. Мы требуем свои права. И, пожалуйста, я обращаюсь ко всем родителям, мам, пап, что бы ни было, это ваше дитя. Вы обязаны, как мать и отец, достойно спрашивать свои права и защищать своих детей, потому что они ангелочки, я надаренная вам, самое хорошее существо в мире. И потом, как вы будете смотреть в глаза своих детей, если вы не сможете выступать, вы не можете даже своих детей, например, дети нормально не могут на учебу ходить, постоянно везде их давят. В садик пойдут, постоянно давят. Им жить просто свободу, нет детей в Туркменистане. Вот посмотрите, вы сами, некоторые родители за рубежом, да, живут, видите, как дети счастливы возле мамы с папой. Почему наши дети не могут так жить счастливо? А потому что, я вам скажу, потому что мы сами, родители, виноваты в этом, что мы не можем достойно свои права спрашивать, права своих детей спрашивать. Это мы виноваты. Понимаете, мы, взрослые люди, виноваты, потому что мы до сих пор боимся, некоторые люди до сих пор боятся и молчат, не требуя свои права детей. Это не дети виноваты, что там остались. И они правы, что вот нас, вот так, по каких вот таких родителей, которые не могут требовать свои права, потом у дети могут смотреть на родителей как на врага народа. Мы обязаны, я прошу у всех родителей, боритесь за свободу своих хотя бы детей, это вам Аллахом дано. Спасибо, Не Зарина. молчите. Спасибо, Зарина. Спасибо большое, Таджик Сазаков. Когда вы это говорили, я вспомнила поговорку индейцев, которые в Америке, вы знаете. Они говорят, наши предки оставили нам наследство планету, а мы у детей взяли ее взаймы. То есть вы правы, Зарина, мы, если не будем бороться за права свои и своих детей, то мы остаемся в должниках. И я считаю, что вот эти наши встречи,
тоже полезны для того, чтобы больше людей слышало нас. Например, мы говорим, что ребенок имеет право на свое мнение. К сожалению, в Туркменистане у них отнимают телефоны, у них проверяют телефоны, у них требуют стучать на своих родителей, как это было с сыном Дурсултан. У них требуют рассказывать, о чем говорят родители у себя дома. Это все говорит о том, что нарушаются не только права взрослых, но и права детей. Нурхан Чарыч elini kaldırıptır. Söz sizden. Başüstüne. Hoş geldiniz. Köpüňizi dinledim. Hakykatdan hem aýtýanyňyz gaçy dogry. Şu eşden bolyn ýüregiň aýýa. Ýani Zaryn aýtýar biz günäkar howa şuňky ýagdaýda biz günäkar ýöne düýüne kirdimizde döwletdäki sistema, döwletdäki ýolbaşçylar günäkar. Näme üçindir ýurdun içinde hakykatdan dogry atamraz aýtdy. Bäri Türkiýe gelip hemme ýerde daýtýar, Türkiýede däl. Dünýäde 4-nji ýerde biz gaz meselesinde. Onu alıp baýlyň bar bolsa, Türkmenistanyň statistikasy boýunça ýöne diňe çağılar barada däl hemme taraplaryň statistika boýunça ýalan 7 milyon halkymyz bar diýär soňky beripsi boýunça ýöne şo 5 bardyr öwdemok mene dogrusyny aýtsam. Näme üçin isen çağılaryň dowum meselesi pes derejä geldi, ýanky ölüm meselesi bar, portopori terk etdi ýurdy. Hakykatdan hem ağır ýagdaýda bolansaň ýer ýolya adamlar şunun hemmesini jemläňde Türkmenistanyna halk köpelmeliler. Şoň üçin bolýa ol statistika. Ýöne näme üçindir men diýjek bolýanym ýurtdaky sistema, ýurdun ýolbaşçylarynyň günäkärligini. Şo baýlyň bilen ten şu halkyny edilýöne elin aýasyny ýaly saklamaly. Hiç problemasyz bolmaly. Ýene de şu Atamrazyň aýdyşy ýaly bir meselede dogry. Şu eli diňe işläp, iýje işegine ýeter ýaly edip, şol ýaly ýagdaýda saklasak başga zada olaň pyy pikiri bolmaz. Kellesinde de başga erbetdatlar gelmez. Halk ýanky özüni goramam kellesinden çykarýarlar. Diňe şo bar aladasy nädip çağılym eklerini. O çağılym güni olu bagtly gün bolmaly. Hakykatdan hem biziň çağılymyzy diňe gelejegem biziň çağılymyzda däl, ol hakykat ýöne biziň baýlygymyz biziň çağılym. Biz bir epesi ýaşamyzdan soň çağlarym köpelýe bar aladamyz, pikirimiz, kuyumyz şo çağlar bolýar. Özümizde dökänimiz süremiz yok, esas çağlar ülke. Ýöne gynansaňam, ýani menem ulaýtdy çağlym tananok. Çağlar 5 ýylla gaty ütüýär. 5 ýylyň içinde çağan görmeseň, diňe isleýän bolsaň, o sesinden tanamagy mümkin ýöne seni görse kim diýmeni ol hakykatdan hem şeýle bolubiler. Oňun sebäbi ýene de şu ýurduny terk edip maşgalaryny eklejek bolup mejbur bolup enatasy çağlaryny taşlap ýurt taşyna gidip bir gazanjak bolup eklejek bolup etýän bar aladalary. Çağan terbiýesi enatasy bolmasa terbiýe bolmaýar. Enatasynyň mehrini görmese çağılar enatasyny heýlarmy? Näme üçin diýsem, enatasy ýat bolup galýar çağılar üçin. Başga o birine sen töläp çağılama seretjat diýsen, ol öz çağasyny ýaly seretmez hiç wagtda. Şoň üçin o çağa terbiýe almaz. Şoň hakykatdan hem öň ýaşullar sylanardy, mollumlar sylanardy. Tanasan tanamasan bir ýaşul adam ýöňden gelýän bolsa salam aleikum diýersin. Mahal o zatlar ýok.
Yoğunum sebebi yine de sisteme günahkar. Çağları en atasından ayrıya onun o çağı da terbiye olmuyor. Yine gaytılıyor. İnha ekonomik kriz hakikaten bir topar maşgalları garip yaldaya getiriyor. Ne için deseniz az girdicili maşgalalar. Şimdi köşeye çıkıyorlar. Onun gedaçılık ediyorlar. Onun bir topar kâvr şolar yali az girdicili maşgala öz çağlarını eklemeyen son çağlar önüne veriyor. Yani o çağlar o yerde de rahat ya bir karnı tok dedi bilen doktor ne için deseniz onları verilen nahar na aytiyalar çorba diye tuğyalı. Bir kapağıda mümkün yok diye tuğdan. Bir kaynan tuğyalı. Ol verilen güvenimler kertişe dedi, kelem dedi, toğun dedi. Onların yaman ervet çiğli. Bir çürümen veri yani. Şolar yalın ha güvenim Türkmenistan'da da bir önyen da ahirin o zatlan hemmesini var normal getirip olur ahirin. Yani ona malazas nedir noktalar. Bunun üstesine de korrupsiya. Şu çağlara seyrettiyen işgərlər, yankı muallim olsun ya başka hizmetkar etyenler olsun şimdi şoların şu çağların ağzından kesip uğurlayacak, alacak, yiyecek. Korrupsiya deyilen Türkmenistan'da normal yağda yaşam için onu gene murmeller ol hem yerde var. O çağların önüne de olur, başka yerde de var. Ne için ki onu bir edeyim ya Türkmenistan'da hiç kimi. Yani bu meseleyle çözüp bordular. Türkmenistan bu bağlığını ulanmayacak bordular. Hakikaten bazı ihtiyacını geçse rahat konvertasiya açık bolsa şonu bir topor adamlar, biznesmenler var, kiçik, orta derecede yurttaşından ne gerek olsa getirirler. Neyse kan gelse konkurensiya olur. Un bahası aşağı düşer. Yani bir de iki tane resmi kurs var hem bazı kursu var. Devlet yolbaşılarının peydasına. Ne için neyseniz aylık tölenenine az girdicili maşgaladan. Onu devlet kursundan veriyor. Satın alacak olsan bazı kursu. Yine bir yerde de yitiriyor. Yine kazançları pese düşüyor. Yine de mesela öz yakınları prezidentin doğumlarınları, yakınları, daştorogunu, yegenleri bunlar öz biznesini hakikaten devlet kursuyla ulanıyorlar. Devlet kursuyla alıyorlar, kazanıyorlar. Yine onlara bağlılığın üstüne bağlı koşuyor ve mecbur çağlarını ağır yağda da hatta ekleyemeyenlerin hat ağır yağda düşüyor. Şunun için ben aytsak olayanım. Bu yağdayın büyüğünü yine yurdun içindeki sistema, o sistemanın döreden hem alıp barayan devlet yollaşıları günahkar. Yine kıysa ben aytsak olayanım. Sağ olun. Dinlediğiniz için. Taňry ýalkasyň sag bolun. Ahmet Rahmanov elini galdırıpdyr başysyna. Добрый день. Я тоже хочу со своей стороны поздравить всех детей Туркменистана и всех детей мира с Международным днем детей. Я хочу сказать, что у нас несколько потерянных поколений. Взрослые потерянные поколения, потому что вынуждены рабствовать за границей, чтобы прокормить свои семьи. Дети – потерянное поколение, потому что остались сиротами при живых родителях. Я хочу обратиться к родителям. Вы думаете, счастье в детей только в тех деньгах, которые вы им отправляете? Вы думаете, что детям не важнее ваши объятия почувствовать родительское тепло? Вы думаете, родители, которые за границей, ваши дети, когда видят другие семьи, когда дети проводят праздники, идут в парк со своими родителями, вы думаете, они не страдают? Конечно, страдают. Хорошо, допустим, кто-то из детей привык к такому положению.
им комфортно, когда родители отправляют деньги. И даже когда родители говорят, что хотят приехать, для них это наказание, потому что будет контроль и не будет денег, которые им родители отправляют. Но, а как насчет вас? В этом ваш смысл жизни. Для этого вы родились на свет, создавали семью, рожали детей, чтобы жить в отдельности от них и наблюдать за своими детьми только по телефону. Ваши дети стали телефонными детьми. И за их жизнью вы наблюдаете, как смотрите фильм, просто со стороны. Если вы ничего не сделаете для того, чтобы изменить это положение, ничего не изменится. Ничего. Потому что изменения не могут сделать маленькая группа людей. Для этого все должны приложить руку. Спасибо, Ахмед. Здесь я добавлю, что родители еще должны обратить внимание на то, что поскольку в Туркменистане интернет ограничен, значит и ограничена возможность детей получать полную информацию по тому же образованию. То есть, например, если они хотят писать реферат по физике, химии, математике, истории, та информация, которая есть в учебниках, она недостаточна. Ее больше во всемирной паутине. Түркменстан чағалары ve umumu halka interneti kesip ya da el yeterli etmeyen son çağalar şu informasiya almak hukukundan mahrum oluyor. Şu arada enatalar alada etmeli. Şu hak hukukunu talep etmeli. Şunu çağaların has bilimli, has ulu derece bilimi yok, has yukarı olacağı anık. Şu arada ne enatalar, ne çağalan özleri talep edenaklar bunu aytmalı. Yine de aytmalı zat çağalar mektebe varanna saçını kesti mi, kesmedi mi, kraska çaldı mı, çalmadı mı onu enatasından sormalı. Politsiya gelip ya da mektebin direktori hiç hili bu arada buyruk vermeye hakkı yok. Eğer bu hususi mektep bolsa, hususi mektebe beriyan, çağasını beriyan enatalar ustavı, mektebin ustavını gol çekiyorlar, razılığını görkezyorlar. Şu forma giymeye ya belki forma giymeye. Hükümet mekteplerine umumi düzgünler var. Şoň üçin bärde de bir topar kemsidilýän yerler var. Rozvay Sağ olun. Sözleriniz için hemmeňize de taýyl kasyn. Özelü bilen bütün dünyadaky çağlaryň ählisini çağlar günü bolan çağlar bayram bilen gutlaýan goýallajan olary öz maşgalasynda öz enesi atasynyň ýanynda terbiýeli, akylly, sagdyn we ruhy beden çağlar bolup ýetişmesini arzu edýän. Bu bir. İkinciden esasy häzir şu taýda men hemmeňizi gaty gowy dinledim. Yerlikli gelen yerlerde gaty gowy zat yerlikli meselelerin üstünde de durup geçtiňizler. Sağ olun. Yani özleriniz hem öz ağzınız bilen şol çağalaryň aňyrda Türkmenistanda şular ýaly en atasyz galany ýa-da en atalaryň çağalaryň ýanynda bolup bilmäniň asyl sebäplerini özleriniz häzir dile getirdiňizler. Eger ýadyňyza düşýän bolsa men mundan 2 gün soň bilim barada bir taýýarlan gepleşiňizde edil şu meseleniň bir gyrajygyndan sizlere bir misal berendim. Bu çağanyň bedelini kim ödeyecek? Bu çağa en atanyň ýanynda bolmasa ýa-da çağa en atanyň ýanynda bolmasa munyň bedelini kim ödeyecek diýip men şu mahal sizlere şu efirde aýdypdym. Ine bu hakykat üstüne geldiňiz. Hemmesini özüňiz aýtdyňyz. Häzir şu taýda dünyada bolup duran diňendi bir Türkmenistana maly oturmaýynda. Dünyada häzir şular global kriz, ekonomik veya tebii hadiseler sebäpli de dünyada her zatlar döräp duran. Şu sanda Türkmenistanda da şu zatlar dowam edip duran. Her näçe gynansak da muny bellememiz gerek. Käbir enatalar öz maşgalalaryny taşlap daşary ýurtlara gün gözeran dolandyrmak üçin ýa-da öz çağalaryny gowy şertli günlerde el yeterli ýagdaýlarda ýaşatmak üçin daşary ýurtlara çykmaga mejbur boldular. Ine daşary ýurda çykan enatalaryň ine häzir şolaryň sanynda sizin özleriňizden bir
ene hökümünde, ata hökümünde veya ağa ini hökümünde özleriniz öz düşünjeniz aýtdyňyzda seredin çağa öz enesini tananyk veya çağa näme üçin plan etdi diye veya çağa näme üçin eýle boldy, beýle boldy dep şu puly bar başga zat diýme. Ene pulun berýän zady ene şu taýda bedelini ödedik. Ene bedelini öde otyňyzda gepin gysgasy. Hemmeň bile ödätiň. Özüm köpüňiz ene şu taýda. Men öňüm üstüne basa aýtdym. Eger Türkmenistanda, diňe Türkmenistanda Sovet döwletlerine malalyňda o şu maşgalada bir yeter yetmeçilik hökmen suratda çykýar. Hemme maşgalada da var. Näçe baý bolsaňam şu baýym şu müňetse öňüne hemme zat yeterlik bolsa da şonuň saryny gözü de doýanokda. Ýene şu meniň olsun diýär-de, öleneçe meniň olsun diýär. O ýöne ölen mahaly goýup gitdi izinde bar zadyň tozadyp. Äkiden zady ýok bu dünýäde hiç kimiň. Ýöne bir zat var. Ine çağalaryň enesiz atasız kalmasynyň çağalaryň enesi atası bolanda da enesi atası bolup çağalar veya eneli çağalı bolan ene atalar da ýany şu çağalaryň agyr bedelini ödedi otur veya çağalar bulardan şu ayrımçylygyň agyr bedelini talap edip oturan. Sen çağanyň giydirdin, doýurdun, o saglygyna seletdin. Emma sen çağanyň senden göz açıp bu dünyaya gelip göz açıp hal gün yüzünü görmedik çağa indi aklına gelip başlanmak hali eni atadan talap edecek zady näme? Ruhsal, o bedensel ya da fiziksel olarak yani senden näme talap edýär? Sen ene olup ene ya ata olup sen şu çağan döreden sonra şu çağanyň ýanynda bolup bilmesen çağa seni tanamaz. Çağa sana kulak asmaz. Sen çağan çağalıkta mamasına veya başka birilerine goýýar. Bilýän işsizlik, yeter yetmezçilik emma şu var adamlar. Eger çağa hükman suratda şu çağa kimin çağı tutsa tapar. Yok şu çağany eger işsizlik men şunu bakıp bilemok. Şu çağany men dolandırmak üçin yurttaşına çıktım men diýip çıkma mecbur oldum diýseniz siz bundan gutulmaýaňyz. Bolýa siz hökümetiň öňünde veya bizim öňümizde bunu aýdy biler her kim aýdy biler. Emma aýtmak bilen aýtmaňam tap. Emma çağa senden şunu soranda näme diýip jogap berjeksiz? Çağa sizden talap edýär. Özüniň enelik sizin çağa berip bilmedik enelik mehriniz var. Veya sizin atalık mehriniz var. Siz şu çağa berip bilmediniz. Çağa sizden belli bir ýylyň içerisinde 5 ýyl olsun, 6 ýyl olsun, 7 ýyl olsun, barın 10 ýyl olsun tapady ýok. Çağa sizden enelik ve atalık mehrini alıp bilmedi. Bu çağa sizden indi şonuň bedelini soraýar. Aýdýaňyza men çağa men tanan ýok, çağama sözüm geçen ýok. Veya çağama men aýdanyp ettirip bilem ýok. Näme üçin ettirip bolan ýok? Näme sebäpden? Ene Türkmenistanda dogry aýdýaňyz, bar işsizlik, bar çağa ölümü, bar çağanyň başka bir nämeler var. Her türlü ýagdaýlar Türkmenistanda bar. Hökümetiň %100 günäsi bar munyň içerisinde. Men ýok diýjek däl. Emma hökümetiň üst beýleki bir tarapdan seretsek, özümüziň hem şu taýda günämiz var. Özümüziň hem günämiz var. Näme üçin biz çağanyzymdyk geldik? Näme üçin? Veya näme üçin biz häzir hemmeňiz aýdy otyňyz men diňlätinde aslında eneler olarak meş aýallar diňledim de hani şular näme diýip aýdyr şu çağan sen ene maşgala hükmanı suratda öz çağasyny ýanynda görüp duran ýagdaýynda ya da çağa öz enesiniň enelik ruhundan yani özünün enelik ruhu veya enelik bedeninden şonuň ýanynda olup ya şu çağa öz kellejiğini şu enejiginiň aýagyna baş goýup ya da enesiniň ýanynda uhlap ya ene şu çağanyň başyny sypalap ýatyryp ya bar oglum onu et ya bar oglum bunu et diýip duran makaly çağa şoňa muhtaç bolup kaldy. Çağa şoňa zar boldy şu eneniň şu mehrine veya atanyň mehrine. Emma gynansak da bizim bir tarapdan özümüz göz öňümizde tutup maşgalany gowy derejede el yeterli ýagdaýda ýaşadyň çağam aç goýmaýyn diýip daşar yurtlara çıkıp daşar yurtlarda pul kazanıp çağa pul uzatıp ya maşgala uzatsak bile çağanın emma ruhsal bedeni olarak bedelini sizden talep eden bedelini siz ödep bildiniz mi ödep bilmediniz. Hiç kime ödep bilen yok. Ne siz ne biz ne başkası da. Indi bu taýda yine bir zat var. Yani zaryna gaty gowy belledi. Zarynyň özü hem hatda aýtdy şunu. Ho biz günahkar diýdim. Ağzına sağlık zaryna. Emma günahını bilmemiz gerek. O. Emma biz häzir yurttaşynda bolanymyz bilen biz näçe muny bağırıp duranymyz bilen şey dip dursak bile Türkmenistanda bu ýagdaý ütkemez. Türkmenistanda bu ýagdaý ütkemez. Gelin men size bir misal aýdyp bereýin.
Nur Muhammed ağa, siz has gowy bilmeniz gerek. Türkmenistan ozalkı Patsovet döwlet dargandan soň 91'de yanlışmasam 91 olsa gerek, o 90-91'de gaty erwet daşy 93'e çelnimi 94'de çelnim gaty erwet un kıtçılığı oldu Türkmenistan içerisinde. Siz bilýäňiz şonu. O siz şo döwürlerde döwlet yol başçysy edarasynda işläp beren döwürleriňizde o Türkmenistan şeýle bir kıtçılığa düştü, şeýle bir duçar bolaryn diýip pikir etmedi. Hökümet men şunu duçar bolaryn şu güne düşer başıma geler diýip hiç kim pikir etmedi. Hatda şoňa duýdansız yakalandy. Diňe Türkmenistanda bütün beýlek döwletlerim duýdansız yakalandy. Duýdansız yakalandy. Şu Patsovet döwlet dargady. Un kıtçılığı emele geldi. Millet näme edip başladı? Mekkeyip başladı. Mekkeyip başladı. Ondan sonra Balpalacın süpürgesini onu çıkarıp iyip başladı. Ovalarda. Ova yerlerinde. Şehir yerlerinde olan adamlar ova yerlerine gidip maşgalalarında, çağalarını şu taylarda hizmet ettirip öz çağalarını, öz tanıdık bildiklerinin maşgalalarına koyup ya da şu yerlerde onun bunun kapısında hizmet ettirip çağacıklarını onun bunun melleginin otunu olup malını aşağına salap ya da onun bilen gündüzü günü şekerin çağası ovanın ova şertine hal tayyar olmadık ýagdaýda gidip ovada hovanın jokramı ısısında bile gidip barıp ol näçe hektar yerin içerisinde dolaşıp aylanyp bilen çağalar gördüm. Emma şo döwürlerde şol döwürlerde de käbir çağalar şo howanyň ıssysynda işläp owa hassahanalara düşüp o döwürler şäherlerde infeksiyonly balnysy özümizde bardy. O gök bazaryň ýanynda. Ölen çağalara men şaýa da gözüm bilen. Ölen çağalar var. Şol çağalar nereden geldi diýäňiz? Men häzir meniň ýadymda şol ene şolar ýagdaýlar. Meselem şol döwürde däne etrawynyň zergömen owasy bardy. Owa. Şol owalardan gelip, şo ýerlerden gelip çağalar başga etrawyň çäklerinde işledi. Veya garaşsyzlyk şäherçi häzirki garaşsyzlyk şäherçi däne etrawyna koşuldy. Öň aýryty. Şol garaşsyzlyk şäherçesiniň Yeňiş köçesinden gelip maşgalalar men tanayan, meniň tanış bilişimler ýöne men tanayan, men görýän olar. Gördüm hatda gözüm bilen. Owa. Ya da şol döwürlerde çağalar Huda saklasın, ýani Bahargül başlaýdy. Su satyp eýdip wagonlar içinde aýlanyp ýördi. Ol döwürlerde ýadyňyza düşýän bolsa Türkmenistan şu o täzelikde şu aýrylyp öz bir taraplygyny aýryp ýören döwürlerinde bile şol döwürde şäheriň içindäki çağalar näme iş etjegini bilmän o şol demir ýoluň gyralarynda veya beýleki nämelerde bilýän bolsaň şäherde ýaşaýarlar, o zaman demir ýollar tutugam däl, olar ýaly. Baklaşgalap akya satýaty fakirler. Wagon gidip duranda wagonlaryň arasyndan çykyp gidip aynadan ýa gidip duran hereket edip duran wagona baklaşgalap akya gatýarlardy. Ýa bir iki sanyňyzy aýtdyňyz, siz oturup şo taýda pulunuza uzada görün, uğradyň biz özümüz çağalar özümüz näme siz gelip oturmaň diýe. Seredin. Adamzady edýän işimizden gazanýan pulumyzyň getirýän netijesi nire getirdi bizi. Diňe bir çağımızdan değil, eýem biz şo pul gazanýas diýip yurttaşyna gelip ni tolka çağımızdan, öz tohum tejimizden, öz maşgala agzamızdan bile näme bolduk mahrum bolup otyrys. Ene bize bedensel we ruhsal talap edilmeli veya bizim çağalar göňünde jogap bermeli ýerimiz ene şuta. Ene şuňa biz jogap tapmaly. Tap bilmeýäsmi? Hiç kimem jogap. Hiç kimem tapyp bilmeýär. Tapmak üçin hiç bir berde nirinden aktarsanız aktarın, nirinden tutsanız tutun. Bul işin hükman suratı her bir zatın aşağında bir sorak yatır. Can doğular sorak yatır. Bu sorağa cevap verme kelle kaldırmalı biz. Ene ýaňy täjribeyi siz aýtdyňyz ya, çağalarda diýdiňiz internet çäklendirildi Türkmenistanda diýdiňiz da. Eger haçan da ene ata öz çağasynyň üstünde bolanda şu internet açylsa onda çağany ene ata şu çağanyň internetde näme oýnatan öz gözekçilik gowy diýär. Hiç bir ene ata öz çağasyny öz gözü bilen görüp duran ýerinde öz eli bilen oduň içine itmez. Eger biz şunu etmesek, başarmasak, näme etsek eder çağa hiç sady tanam etmeýär. Bilmeýärim. Gaýtam olaryň aňyrkylaryň hoşuna gidýär. Ha, biz näçe göresek bular çağalardan taşlap gidýär, goý gitsin diýär. Ýurtdan gidibilen gitsin diýär.
Bolya gittik ene o 100'ümüz gittik, 200'ümüz, 300'ümüz gittik. Näme yurt dürseldi mi? Dürselen yok. Ne için çağalar hazır migrasiyada göz önüne getirin. Çağa diye 8 aylık 9 aylık olmasa çağa migrasiya təzə doğulan çağa diye ne için pasport verilen yokmuş. Migrasiya pasport verilen yokmuş. Bolya verilmesin çağa. O ne için çağa doğurulanda çağa haysır adımda doğurulanırsa onun doğuruluğun hakkında Türkmenistan'ın resmi devlet edarası tarafından ona resmi şahadatname verilye. Bolya resmi şahadatname verilye. Ne için ona Enes atası bilen çağa Enes atası bilen bir yere gezmene gitmeli olanda o çağanı koyup gitmeye en atanın muhtemesi yok, şansı yok. Ekitecekler çağanı. O ne etmeli son şunda? Şu bu çağa en ata bilen gitmelidir, hükman kalmalı değildir, birinin elinde. Taňry ýatkasyn gatnaşan için sag bolun.